Türkmenistanda un-çörek gytçylygynyň dowam edýän mahaly ýurduň mediasy käbir etraplaryň kärendeçileriniň bugdaý hasyly boýunça şertnamalaýyn borçnamalaryny ýerine ýetirendiglerini habar berýär. 14-nji iýunda Türkmenistan Altyn Asr web-saýty Mary welaýatynda gally orownyň başynda ilkinji zähmet ýeňişiniň gadanlandygyny, Tagtawazar etrawynyň kärendeçileriniň kabul ediş bölümlerine täze hasylan bugdaýyň 10.800 tonnadan gowragyny getirip özleriniň şertnamalaýyn borçnamalaryny ýerine ýetirendiglerini habar berdi. Gally orownyň oňa depkinleri sakarçaýy etrawynda hem saklanýar. Ol owa hojalyk önümlerini öndürmek boýunça ýurtda öňdäki orunlaryň birini eýeleýär. Oroň beýleki öňde barjylarynyň hatarynda Oğuzhan we ýol öten etraplarynyň daýhan birleşikleri bar diýilip, habarda bu ýerde kärendeçileriň güýdlük bugdaý ekişliginde bugdaýyň ýol öten 1, ýol öten 3 we beýleki görnüşlerini ösürip ýetişdirýändigini ýytalýar. Resmi maglumata görä sebit boýunça ýem dänäniň 154.000 tonnadan gowragy taýýarlanyp, günnelik ösüş 22.500 tonnadan gowrak bolup durýar. Emma muňa garamazdan sebitde un-çörek gytçylygy dowam edýär we bu aýratynda ýol öten etrawynda gözeýilýär. Baýraç owasynyň ýaşaýjylary iýun aýynyň ortasynda may aýy üçin berilmeli un normasyny aldylar. Bütün may aýy çöreksiz oturduk. Gurbumyzyň çatdygyndan gymmat bahaly gazak unundan satyn almaga mejbur bolduk. Ony hem her gün satyn almaga serişdämiz bolmady. Indi iýun aýynyň normasyny haçan alyp biljegimiz belli däl diýip adynyň efirde agdalmazlygyny soran ýol öteniň Baýraç owasynyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Aýdylmagyna görä döwlete değişli çörek dukanlarynda da bir ele 2 buhanka çörek berilýär. Ony hem owa ýerlerinden etrap merkezine gidip aljak bolsaň, epesli ýol kireyi bermeli bolýar. Ýol kireyine etjek çykdajagyny we çöregiň bahasyny nazara alanyňda bu hem gazak ununy satyn alanyňdan ardan düşmeýär diýip ýaşaýjylar her ay adam başyna berilmeli 5 kilogram un normasyny almakda hem kynçylyklaryň dowam edýändigini aýdýarlar. Mundan 3 gün odal ýurduň Demiradyk welaýaty Daşowda bolsa, adam başyna her aýda diňe 3 kilogram unyň satylýandygyny, munyň hem ähli ýerde tapdyrmaýandygyny, hatda buldumsaz etrawynda çörek aljaklardan pasportyň soralýandygyny bu sebitdäki çeşmämiz habar beripdi. Un Daşowda pula da tapdyrmaýar. Häzir raýatlar bir ay öňünden nowata ýazylyp, adam başyna 3 kilogramdan berilýän uny garaşýar, emma gelýän un ýok. Welaýatymyzyň halka agyr ýagdaýa düşdi diýip Çeşme welaýatyň bazarlarynda ak jöwüniň hem de Mekke jöwüniň bahalarynyň hem epesli ýokarlanandygyny gurrun berdi. Resmi mediada şu ýyl ýurduň harmanyna 760.000 hektar meýdandan 1.600.000 tonna bugdaý hasylyny almagyň gözeňinde tutulýandy aýdylsa-da, ýurtdaky un-çörek ýetmezçiligi we onuň ilaty ýetirýän täsirleri barada hiç ýyly mesele gozalmaýar.